Ramazan ayı bu cennetin dervedelerinin açılyan, cehennemin dervedelerinin hem yapılyan ayıdır. Muhammed Peygamberimiz kim iman ve umid bilen Ramazan ayında ağız bekläp dua etse, onun sığılığını umid etmek bilen geçirse, Allah Teala ol adamın ozul öden ähli günahlarını bağışlar deyipdir. Kalbyňy we bedenini arasalayan mukaddes Ramazan ayı musulmanlaryň hukmen ağız bekleýän ayıdır. Orada tutmak her bir imanlı üçin mukaddes olan İslamyň 5 dünüň biridir. Musulmanlaryň mukaddes kitabynyň hem şu aýda ýüze çykandygy aýdylýar. Ramazan aýynyň başlanýan we gutorýan seneleri her ýyl tapawutlanýar we 30 gün dowam edýär. Ramazan aýynyň ahyrynda musulman imanlylar Qurban bayramyny belleýärler.